Stambulda Türkmen migrantlar üçin adam hukuklary boýunça seminar geçirildi. 2 oktýabrda Stambulda Türkmen aktivistleriniň teklibi bilen deportasiýa we bosgunlyga kabul etmek boýunça bir günlük seminar geçirildi. Seminara Sevinçhan hukuk firmasynyň aklawjysy Yakup Sevinçhan çagyryldy. Seminara ýygnanan Türkmen migrantlary üns bereni diňlediler we aşagdaky mowzuklarda sorag berdiler. Administrativ tutsagyny nädip şikayet edip biliner? Kim deportasiýa edilip biliner? Şikayet etmeň tertibi nähili? Halkara gora üçin arza bermegiň tertibi. Arza kabul edilmese nädip şikayet etmeli? Gumanitar ýaşaýyş mümkinçilige ýüz tutmagyň tertibi we şoňa meňzeşler barada. Oguz boyu Medeniýet, Bilim we Hyzmatdaşlyk Jemgyýetçilik Guramasynyň ofisinde öýlen sagat 13:00-dan akşam sagat 19:00 çenli geçirilen ýygnaga 20 töwereg adam gatnaşdy we 1840 adam online ýagdaýda gatnaşdylar. Duşuň ahyryna gatnaşyjylar özara pikir alışdylar. Gatnaşanlaryň biri Dursultan Taganowa Türkmen Helsinki fonduna şeýle diýdi. Meniň häzir bosgunlyk üçin beren arzam kaziýetde garamak tertibinde. Ýöne meniň üçin köp zat täze we peýdaly boldy. Görnüşi ýaly hemme zat düýpden ýönekej däl. Bu amal gaty çylşyrymly. Geçmek üçin gaty köp etap bar we köp wagt gerek. Dostlarym üçin bu amalyň jikmejiklerini bilmek gaty peýdaly boldy. Aklawjy gatnaşçylaryň hemmesiniň bu statusy alyp bilmejekdigini gözüni açmagy başardy. Käbir adamlaryň ýalňyş pikir edişleri ýaly bu adam hukuklaryny goraýjylara ýa-da aktivistlere bagly bolmadyk köp faktorlara bagly. Bularyň hemmesi ýerli düzgünler, kanunlar we hiçbir döwletiň bozup bilmejek halkara kanunlary bilen baglanşykly.